Türkmenistanyň Türkmenhime döwlet konserni Belarusyň Belgorhimprom kärhanasy bilen hyzmatdaşlygynyň netijesinde çeken ziýanynyň 911 million dollara deň bolandygyny kesitledi. Bu barada Garasy Türkmen News nesiri özüne düşen degişli dokumentlere salgylanyp habar berýär. Çekilendigi aýdylan ziýanyň hyzmatdaşlygyň anyk haýsy uruw boýunça ýetendigi gönümel aýdyňlaşdyrylmasa da, munyň Belarus tarapynyň 2017-nji ýylda Lewabyň garlyk tebitinde guran dagmagdan baýlaşdyrjy kombinaty bilen baglydygyny çaklasa bolýar. Ýa-da garlyk kombinatynyň düýbi Türkmen we Belarus prezidentleriniň gatnaşmagynda 2009-njy ýylyň iýun aýynda tutulupdy. Emma onuň ulanylmagy berilmegi bir näçelik ýyda tüýşdi. Taraplar bu gijekmede bir-birini aýyplady. Galybertide soňundan garlyk kombinatynyň eýisi bolan Türkmenhime döwlet konserni habarlardan ma'lum bolşuna görä, Potroçynyň bu kärhana boýunça öz üstüne alan işlerini dolu berjay etmändigini aýtdy. Belgorhimprom bolsa taslamany dolu tamamlandygyny, emma iş buýrujynyň edilen iş üçin dolu tölegi geçirmändigini öňe sürdi. Sol pursat bu kombinat arkaly ýylda Hytaýa we Hindistana 1,12 million tonna dökün iýermek gödüňünde tutulýandygy aýdylsa da, soňundan onuň ziýany işleýändigi bellenipdi. 2018-nji ýylyň resmi türkmen maglumatlaryna görä, kombinat gödüňünde tutulan ýyllyk önümçilik kuwatynyň takminan 2% töwereginde dökün öndüripdir. Mundan soň taraplar münasip çykalygy tapmak barada ylalaşdylar da, görnüşinden türkmen gaznasyna 1,1 milliard dollara düşen bu dethanyň üstündäki jedeller häzirki güne çelini hem çözülmän gelýär. Türkmen News nesiriniň maglumatyna görä, Stockholmyň Sowda palatasynyň arbitraj idarasynda türkmen tarapyna dünýäniň iň iri ýuridik şirketleriniň biri bolan Squire Patton Boggs wekilçiligi edýär. Türkmenistan bu şirketi 9 million dollara tutupdyr. Bellesek Türkmenistanyň Squire Patton Boggs bilen işleşmekde eýän tejribesi bolup, mundan 2 ýyl öň bu şirket iki sany aýry başga arbitraj işlerinde Türkmenistany üstünlikli gorandygyny habar beripdi. Garasy nesiriň ygtyýarlygyndaky dokumentlara laýyklykda 2018-nji ýylyň 28-nji maýynda Türkmenistan bir taraplaýyn görnüşde Türkmenhime döwlet konserni bilen Belgorhimpromyň arasyndaky şertnamany ýatyrypdyr we dekabrda bu iş bilen baglylykda Stockholmyň arbitrazyna arda bilen ýutupdyr. SRK Consulting we PricewaterhouseCoopers şirketleriniň geçiren teknik we mali auditiniň netijesinde Squire Patton Boggs şirketiniň ýuristleri Belgorhimpromy 911 million dollar müçberinde şikaýety bildiripdirler. Belarus tarapy muny reddedip 2020-nji ýylyň 21-nji dekabrynda 418 million dollar müçberinde garşylykly arzany ýollapdyr. Mundan öň, ýagny 2019-njy ýylda Belarus tarapy Türkmenistandan bu kombinatyň gurulşy üçin 150 million dollar müçberinde tölegi almandygyny öňe süripdi. Türkmen News arbitraj dinlenişiniň suýlyň fevralynda geçirilmeli edilendigini, emma munyň bilen baglylykdaky netije boýunça ne ýuridik şirketiň ne de arbitrazyň saýtynda häzirlikçe maglumat ýerleşdirilendigine ünsü çekdi. Türkmen häkimetleri we metbuaty Belarus şirketi bilen dowam edýän bu jedilli iş barada asla maglumat bermeýärler. Bular barada azatlygyň soraklaryna hem jogap bermekden ýüzürýärler. Mundan başga da soňky döwürde kombinatyň iş önümçilik ýagdaýy berýän önümi hakynda hem tasdan hiç bir maglumat berilmeýär. Synçylar Türkmenistanyň soňky 10 ýyllykda ykdysadyetini diversifikasiýa etmek niýeti bilen guran we gurýan milliardarça dollar teriste harçlayan detgalarynyň köpüsiniň ykdysady manysyny sorag astyna alýarlar.